Esselamu aleyküm, mehriban iyileşler. Türkmen halkımın sungatına bir näçe ýollar bar. Şolardan meselem ahal ýoly, salar sarık ýoly, şowdur ersari ýoly, ýomut gökleň ýoly, ýaly ýollarymyz bar. Şol ýollaryň birinde salar sarık ýolundan ady belli Türkmen halkyna sungatyna ýyl goýup giden Mubaşy Amanogludur. Ol 1880-nji ýylda Ahal vilayatynyň Sarax etrawynyň Garaman wagtynda dünýäge ýenýär. On kakasy Aman Magşy Saraxyň meşhur wagşlarynyň şeýlede ol öz döwrüniň wäşi porhanlarynyň biri eken. Aman Magşyň öýkünjüňligine öz döwrüne taý gelen bolmandyr. Muhu Magşy ilkinji aýdymsal tälimlerini kakasyndan alypdyr. Ese oýa galyp anan soň öýlerine gelýän bagşy sadanlara goşulşy uğrapdyr. Soň anna Magşy ketde bagşy öýlerine gelen wagty saz salmagy öwredip başlapdyrlar. Aman Magşyň heniz aýatda dir wagtynda muhy Sarax sevitlerine ady belli Magşy sadanna Sultan Niyaz Halipadanam tälim alýar. Sultan Niyaz Halipa öz zamanasyna ýaşlaň uly toporuna aýdymsal öwredipdir. Ol köpleň halipasy bolupdyr. Sultan Niyaz Bagşy pendili bagşlar bilen gowara atnaşyk ekeni. Oň esasy dosty pendin Gurban Bagşy bolupdyr. Hawa aylar ýyllar geçýär. Sultan Niyaz Bagşy şägirdiniň toýlarda aýdym aýdyp syýnagdan geçmegini isleýärdi. Şo Mubaşy Amanogly hakda aýtjak zadym meniň agam döwletleri Ökdürükden hem de alim başlar hem de Agmrat Ýamyrdan eşden zatlarmy senin dikkatyňyza ýetirmekçi. 1970-nji ýylda halipamyz Mubaşy Amanoglyň 90 ýaşy döwlet meşgulüne bellenip geçilýär. Şol dabarada 2 tane alim başyny ýöreler. Agmrat Ýamyra taryh ilimleriniň kandidaty, döwletleri Ökdürük filologiýa ilimleriniň kandidaty. Hem 2 tane bagşy, halk bagşylary hem Mämede belli. İlhalar başlar. Şolar barýaly. Agmrat ağa öz aýdan sözi Agmrat Ýamyryň. Halipa, Agmrada halipa diýen eken döwletde. Halipa öňürti Mubaşy bilen salamlaşaly, salam bereli. Şeýdip öňürti döwletleriniň diýenine edip Muha salama barýaly. Döwletler jan birçe aýdym aýdyp ber diýende gowa aýdym aýdyp beripdir döwletler. Soňamandan akşam dawara ýygnanýaly. Agmrat Ýamyr halipa bilen döwletler Ökdürük ikisi konsert berýäli. Döwletler öz ýolundan aýdyp berýär bilen Agmrat Ýamyr gelip çağış kakıpdyr. Salar sarık ýolundan ursana diýipdir. Şondan soň döwletleri owadan gelini zary bilen Oğulbeyi, Şermaý daragy, German maşydan şelepli durnany şeýit bir 5-10 aýdym aýdypdyr. Soň Agmrat halipa aýdýar. Şonda Muha aýdan sözleri 90 ýaşymda hemişe özüme şäherlik gözledim. Şäherdim höküm döwletleri Ökdürük gördüm. Men şoňa ak patya berjekdi. Döwletlerini öz ömrüni 2 tane halipadan patalýar. Birincisi Purlusardan, ikincisi Mubaşydan. Pulkan anda canım, pulkan anda canım, senin göllerin, ay yakandaranı, bağrım dilli, nazan göllerin, Akarsın ve aylayandıran, alaysın ve dürüleyendiren, kapı elendiren, aylan senin gönlerin,
semenda bir sarım kulu semenda ya otursun toru semenda da ya ayna gönderin ah. Sayılının kanını yüzde, sayılının kanını yüzde, yakanın meydana vursattı. Sultanımdan perran verdi nayde, senin gönderin. Aferin gönderin, aynam gönderin, ay. Senin gönlerin, senin gönlerin, yavrum gönlerin. Toğsan yıllap her yıl şagirt gözledim. Çar yana urunum tapabilmedim. Enha bugün Taňryň gudraty bilen şagirt gördüm, dinläp gana bilmedim. Onun aydymlaryň naýwaşy, zülpüňi, maraly hem deňiz guşy, pıragyny gören dagy apat, sırdaşy, gowa gadymyndan gana bilmedim. Bir görseň çol sen, bir görseň girman, bir görseň nowat sen, dinlärler hayran. Sen summuryň nary, lawzyň waharman, aydymyňdan dinläp doya bilmedim. Ey halaýyk, eşdiň toğsanym doldy. Toyda agamrat hem döwlet geldi. Durkum bilen kalbim karara geldi, ak patiýa berýän, dura bilmedim. Usat döwlet geldi ýoluň ak bolsun, ak patamy berýän halalyň bolsun, salyr saryk iyili berýän sag bolsun. Şirin owazyňdan gana bilmedim. Owadan geliniň ýygynyň ýetdiň, oğul begi dinlärleri ankartdyň, şirmaý daragyny şeker gant etdiň, tä bolýançaň demim ala bilmedim. Agamrat, döwlet geldi, sag bolun, aydym sazyň älemine beg bolun, hyzmat ediň, halkyň diline bolun, ikiňizem dinläp gana bilmedim. Dawara oturdy, halk dagamady, gol gowşurup hoşlaşdyk, arman galmady. Şeýle dabarany halk öň görmänni, görseler de muhwaşy bolmanny, geljekde de görärmiken bile bilmedim. Günlüň birine pendi iline tutulýan uly toýlaň birine Sultan Niýaz bagşynam çagyrýarlar. Owaň adamlary Sultan Niýaz bagşynam toýa geljegine begenýärdiler. Her kim oň bilibile wazyny ýuruk eliniň sadyny dinlejekdi. Toy madal gydypdy. Şo barmanada iki san deli adam peýda bolýar. Sultan Niýaz bagşyň ýanyna şägerdim muhy bardy. Ýaşullar ilki bilen Sultan Niýaz bagşy soň muhy bilen gadyrly görüşdiler. Sag salamatlyk soraşdylar. Ýaşullar bagşlary öýe girmegi ünnediler. Çay içim salymdan bagşlar işikdäki at gaýtarym meýdança çagyrdylar. Hädimen bagşlar bilen ýaşullar daşaryk çykdylar. Märekäň ortasyna geçdiler. Owaň ähli adamlary toý ýerdedi. Hemmeň nazary bagşlardady. Oturanlar her tarapdan söz okulaýady. Hanım mehman bagşy, hedil ber wakaly. Bagşy janynym, etli wagt bäri aýdyma tazar bolduk bile. Saglyk bolsa aýdarys, tä betet diýen şeňde aýdarys. Şo wagt oturanlaryň biri, "Bey diýjek adam bolmaz bagşaga."
Sultan Niyazi bagşy seteşdilen tarafa teretdi. Ay ne bileyin aynim can. Öňde de bir bagşyny aýtdyrjak bolup bir tümen berýämişler. Soň goýdurjak bolýamışlar welin. O zagat bagşam 2 tümen bermeseňe goýar öýtmäň diýämiş. Şoň hyal menen bir başlam soň goýdurmak illallah bolaýmasa. Ha? Bugurruňa oturanlar gülüşdiler. Adamlar, men ýanym bilen şägirtlenmem alyp geldim. Hani ilki bilen muhyň aýtmagyna bir 5-10 aýdym diňläliň. Anan soňra toýu ödüm sowar netip bolsa. Oturanlaryň bir ardynjyrady. Ha, muhyjan. Hani Sultan Niyazi bagşyň şäherde bolsaň, beýdip ýaýdan oturmalysyň. Hani bir kaydym gasır wakaly. Ya tiltilanan kara gülpün bağlama gel kandıranıp yürek bağrım nağlama. Ege dalim beni işimden kovlama gel gerekten namus bilen var. Ah dalyadan var atınla heykene yanakmasan. Ah yara edakmasan kumar vadına sığarsın kalkmasan var nay nay ah yürüm tukan diyecemlerin bakmasan öyle çıkadım yaranlarından yatağın. Ya sahir değil istep geldim vefa gel vefa istep geldim sen verdin vefa. Ah dürümde kalpten senlerin sıfa vay sıfa istep geldim mimar. Ya sakavay Sıfayetler elimden değil, martan havaya, sen havaya. Muhy bir ente aýdym aýtdy.
Oň oğlan sesi gowdy. Bolsa da muhy oturan halkyň berekellasyny tüwlemesin arly. Oturanlaryň biri "Bä, muhy wagşyha meni özüne owazy bilen baglady goýaýdy. Hay, tüwleme hakyt zadylaydy. Aýdym joşup aýdanna çeniň sakyň däl eken o. Hay, tüwleme. Sen halipa şägirdine Muhjan, senin ni tutuş Karaman owamyzyň bagşysy boldun. Ýoluň açyldy. Wagt geler. Sen tutuş salaryň bagşysam bolarsyň. Senden tamam uludur. Ýöne dostuň bar ýerinde duşmanan taplaýandyr. Äge bolgunyň. Oğlum men ýolumdan gidäýseňe bagtymyň çugdy. Hebabi her sadanna bagşy şonu isleýär. Ýöne synyda baş goşdunmy? Ataň awraýyn belen tutdun diýerdi. Sultaniýat halipa ömrüniň ahyry günleri muhy wagşyň ýanyna oturdup şeýle urrun beripdir. Oğlum, kadym zamanna aşgaýdyň diýen aýdym sadyň piri bolupdyr. Günleň bir güni aşgaýdyň gören düşüni, soplarını beýan edenler şu şoýuny aýdypdyr. Bir niçe sahaplar geldi düşümde. Bir ahwalat gördüm 115'imde. Peýgamber täjini goýdy başymda. Tamamı başlary külahly geldi. Oğlum, aşgaýdyň pirin ýurdy, ýaşan ýeri Şährewatsan diýen ýerde ýerleşýär. Ol görewli desanyna da, Nejewowlun desanyna da telim ýerde gaýtalanýar. Memisal üçin, görewli harman nälden habar gelen soň Agyýun oňa şeýlerek maslahat berýär. Munun sen Şährewatsan market, hak ýaran gursoňa salyp git. Aşgaýdyň pirden patalyk git. Ondan urusa dalman gitme görewli. Aşgaýdyň pirin akyllar, keramatly adamda bilen birlikde oň Şährewatsanny ýaşanlygyny aňladýar. Sen hak bagşy boljak bolsaň, aşgaýdyň piri kılgyn. Ony özüňe hemra edingin. Sen şonu öz dogduk ýurdun, sarag siliniň awraýly bagşysy bolarsyň diýär. Soň muhy bagşy kakatynyň hem öz halipasy Sultaniýat bagşynyň sunwatyn dowam edip, il arasynda giňden tanalypdyr. Orasalaryn nowat bagşyň, German bagşyň döwrüne gawat delýär. Şolar bilen döwürde uly garly, kiçik garly diýip barda bagşylar bolan. Öz döwrüne Türkmeniň iň söýgüli halipalarynyň biri hasaplanýar. Ol Türkmenistanyň halk başçysy. O öz ýoly bar, Salyr Saryk ýolundan öz aýdyş ýol bar. Gark golum gaflatda ýatmaýyn dildarym oýun. Ağzıgunça dişleri dülpeden narım oyun. Akyanakta käkeli oğuzunca şamarım oyun. Biz gelenne elmidam ukuda bimarım oyun. Yarohum dadohum. Ina şey edip öz yodacığı var onun. Karkurum gaflatta yatma nâr dildarım ayın. Karkurum gaflatta yatma nâr dildarım ayın. Gene ağdı pertanişidir dildarım ayın. Ay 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 ay.
Sakaydarın geludur kurtlu bildarım ayam gel Akılınla kakli olsun susamarım ayam Şimdi dana bir gelen davukda dimarım ayam Ay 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 Dafedina salgına ağyarı pendin tutmağın gel Tüm rakibi fitnelerini yukudan oyagatmağın Eyvay ay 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 Yadgeder gadil benim halim perişan etmağın Tüm elle hatıran bir dedem satmağın gel Yüz elemli kızanıma devri tutan karım ayım Ayım sine da huzranım oldu Gelini senden bir makalımla Sevdiğim kalbin yarımla kılmadın kervir hayalına Eyvah ay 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 Batın sayfenden ya da aşıklığım rabi azal Geçledim alemde hali Görmedim cennet bedel gel Alem verdi son kuzenli Totu kuşlarım ayam Ay gel ay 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 Anha puda dilmene Elimli kazanıma devri tutamıyorum Ay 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 gene ay gene ay gene yaram Şurali halifeleri yatlamak, soğaviş, Atabağ'dan gelen deyip sorumuz. Zatlarda mümkünçülüklerden ahriman arkadağımıza, hürmetli prezidentimiz arkadağlı serdarımıza köp sağ olsun aydan, tutan işleri vaş olsun, uzak yaşasın. Hawa halifasynyň beren ak patasyny haklamaly bolupdy. Emma aýna aýtşak wagtlaryna oň sesi tutulýar. Soňra meşhur wagşy orasalara sadanyna bolup, şoň ýanyna dutar çalyp gelýär. Soňra waka ketde wagşyň Recep Kılıçyň anna wagşyň ýanyna da dutar çalyp toylarda hedil beripdir. Muhwaşy 1925-nji ýylda Türkmen sadyny öwrenji Uspenski we oň ýany bilen bile gelen bagşyşnas Muhammed Murat Nepesliýew bilen tanışýar. Sady öwrenji alim Muhwaşydan aýdym sadyň taryhyna degişli bir näçe gyzykly maglumatlary ýazyp alýar. Bulardan maşgada ýar gara gözlü, şatlyk, köçe bagy, gitme balam, gel köngül ýara gideli, hacı golok, keserli, edidim atly ýene-de bir näçe aýdymlary ýürüýte ýazyga geçirýär. Sady öwrenji alim Uspenskiň ýazan Türkmen Sady atly kitabyna Muhwaşyň sunwatyna
örän ýokary baka berilipdir. Assalamu alaikum. Men atam barady gurrun etsem 1880-nji ýylda doglan. Sultan Bagşy diýip bir bagşa ýa şagirt bolup soň bilen ýa halifa şagirtlik ýoluny alyp gitýär. Esas salyr ýolundan ýa köp ýyllar goýun. Bir topar ýa ýöňünde şagirt ýetişdirdi. Döwlet geldi we oňa ýa Ağamrat Ýagmyr we oňa öz ýa salyryň içinde esasy bir Jumaly Bagşymyz we Muhawaşynyň özi adamlygy gaty bir sypahy bolupdyr. Şol anna Bagşy şeýlerek bir gözüme dipdirdi ýa. O aydın mende avre orada adam karşılık muhuda diýip şeýlerek bir halk arasynda ýa goýulan sözlerim bar. Muhawaşynyň ýetişdiren şagirtlerinden gaty köp şagirtler bar. Salyr ýolundan ýürýän o şagirtlerimiz gatykan. O wagtdan ýa Recep Kılıç oýun diýip aýdym waty görüşel diýen bir aýdym waty. Men seni görmäde geldim. Gel ýata sen görüşel diýip ýa-ki aýda ýerdik. Bir näçe şagirtler bar, Hally Bagşy diýä, Tapar Niyaz Bagşy, Jumaly Hocam Moly ýa-da şagirt gelip gelen. Kahraman arkadağı serdarmada köp sağ olsun diyen ömrü uzak olsun, işine vat olsun. Oň ýadygärlik nusgalyk aýdymlary welin eýtiler ýalylar. Beýik owluklyň başy aýdym sazymyzyň sakas saýlyp ýörülen Baba Gammaryň aşyk aýdym piriň hatyrasynyň tutulmagy bilen Türkmenistan ýurdumyzda meşhur Muhawaşy Sunwat ustadlymyzyň adabry hasda belende ötürli. Evve vakum gördüm ayı, evve vakum gördüm ayı, yere bakıp ateptim ah. Ya sene var burnum hemrahi, ey ay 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 yari gördüm neyi gördüm. Yari gördün mü, gördün mü? Yari gördün mü, gördün mü? Ay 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 yari gördün mü, gördün. Muhawaşy diňe özüniň dogduk mekany Saraksy etrawynyň bagşy sadanlarynyň halipasy bolmak bilen şäklenmän. Ol Türkmenistanyň halk bagşy Ödün Ýaz Nowatow, Türkmenistanyň atgydanan bagşy Ağamrat Ýagmyr ýaly ustad bagşylanan halipasydyr. Muhawaşyň bagşyçylyk sunwatyny häzirki wagtda oň kowumlary, newereleri, owadoşlar dowam etdirýärler. Bagşyň aýdyn aýdymlary telewiziýa we radio arkaly halk köpçüligine ýetirilýär.